Hemmeňize salam. Men Maksat. Türkmençe kanalına hoş geldiniz. Size bugünkü videomuzda bir browser arkaly BAT tokeny näet gazanyp bolýar, şonu kömekçi. Onda näme? Videomuza geçelim. Browser idil Google Chrome ýaly Firefox ýaly bir browserdir. Onsoň onuň döredüjileri Java programlama dilini işleyenler hem de Firefox'un döredüjilerinden biri. Yani döredüjileri ulu adamlar. Videomda kem uzatman. İlk bilen browser'ı alalyň, kompýuterimize ýükläliň, soň näde programlanyp bolýanyny düşündirelim. Näme? Başlaýyn. İlk bilen videoňa şannaky silka basyp browser'imizi alalyň. Onsoň senin garşyňda şunňalyk penzere geler. Aşakdaky download Brave diýen düýmege basyp Brave'imizi kompýuterimize ýükle almak. Brave browser'imizi alyp bolalyň, onsoň videoňa dowam ederiz. Brave browser'imizi ýükle alyp bolamazsaň, şunňalyk setup faýly geler. Muny gelin kompýuterimize gurnalyň. Bärden rutat berýäs. Görşüňiz ýaly edil Google Chrome gurnuşýaly gurnalýar. Bu internetden kaçak etip bolsun, ýani gurnalsyn, onsoň videoňa dowam ederiz. Brave browser'imiz internetde ýüklenip bolansoň, öýe automatik ýaly şeýle gurnalýar. Ne bolsa, bärden close düýmesine basıp aýrýas. Ne bolsa bu pençereni ulandyryň. Türkçe bäze çykdy. Sizin kompýuteriňizden dili haýsy dilli bolsa, Brave browser hemde şunu çykar. Eger de islemen diliňizden çykan bolsa, ýokardaky bölümde nastroyka gelip dilini ýükletip bilersiňiz. Onsoň gelin başlaýyn. Bärden geçeceğiz. Bu ýere gelemezsoň bärden şu taýak tarzı düýmege basýas. Bärden Brave Rewards bölümini açmaly. Yani Brave sowgatlary. Türkçe aýdymyzda Brave ödülleri. Bärde size kısaça hat ýol koýar. Bärden batynja geçelim. Geçet. Ýokardaky bölümine iň ýokarky netýäňiz, ýani 5 etýäňiz. Sagatlyk size bolajak reklama sanyny soraýarsyň. Muny maksimum derejede çykaryn, ýani 5'e çykaryn. Näme üçin maksimum derejede çykanmaly? Sebäbi maksimum derejede pul gazanalım. Şoň üçin. Aşakdaky bolsa size ýyllary donate oklamak üçin gerekdir. Biz donate okladığımız yerine ondan aşağı çyryat boldy. 2 bat goýas, islenip bir goýup bilersiň tapady ýok bäri. Bärden dowam etdiň düýmege basyat we bitdi. Eger de şu piç asamatyk bolsa diýip atsaňyz, bu pencereni aýryp bilersiň. İtadi içmediğin şu pencere bilen ne? Brave browser näet pul gazanýar. Beýle düşündireň. Brave browser'ın beýleki browserlerden esas aýetlenligi birinji orunda gizlenligi, ýani ulanjylaryň gizlenligini saklamak üçin gatun üstlerýär. Ikinji aýetlenligi hem bolsa pul gazandyrmak size. Öz token bolan BAT tokeny size sowgat berýär. Ýani siz saytda aýlanıp görkäňiz, sizin garşyňyza çykýan bu reklamlary ýaly reklamlary aýrýat öz reklamlaryny size hötürleýär. Ýani garşyňyza ýalan kirdi bir taýdapdyk, sagatda 5 reklama görkezdi. Yani bize saatde 5 reklam görkezler we şonuň garşylygyna bize BAT token berer. BAT tokenyň bakaty ularsa bize peýdaty, düşse bize ýan bolýar. Ýöne serisiňe BAT token gitdi ular barýar. Teknologiýa gatowy tokenlaryň biri. Reklamlar size tüýdüş şekilde gelýär. Şaýda. Şu ýerde gelýär. Şöyle çykar. Çykýar, üstüne bassaňyz bolýar, basmasaňyz bolýar. Bassaňyz reklamaň görýäňiz, basmasaňyz videoňy aýrýaňyz. Basmasaňyz bolýar. Şonu size pul gelýär. Başka näme usullardan gazanyp bolýar BAT tokenlary? Diňe reklam bilen gazanyp bolman, başka da bara donate arkaly. Ýani siz Twitter'de, gelin Twitter'e girelim. Twitter ýeriňizde tweetleriň ýanyna şonuň ýalap bagşyş diýen düýme çykar. Şoň üstüne basyp, şoň üstüne basýaňyz, şonuň ýaly pencerelere garşyňyzda şol ýerde siz tweetleri donate oklap bilýäňiz, ýani gollawak münni BAT token oklap bilýäňiz. Görşüňiz ýaşdaýda bir BAT bar, 5 BAT bar, 10 BAT bar. Bulan bak adam aşağına orkuldan. Şu an bizim elimizde belli bir miktarda BAT yok olan için bu yere oklap bilemiz yok. Yani elimizde BAT var olsa şunun yalık öz gören tweetlerimize BAT oklap bilemiz ve o Twitter'ın iyisini itcar. Görüşünüz ya Twitter'dan hem şey pulgadan bilemiz yani donate arkalı. Başka da donate oklap bilen bir neçe servisler ve platformlar var. YouTube yalık bir sayda oklap bilemiz. Şunun yalık bir neçe datlar etip bilemiz. Başka usulü referanslar. Yani sizin referansınıza göre hem pul verýär bu BAT browser. Yani şu 3 usullerini pul gazanyp bilýäňiz. Bir çykkan reklamlar arkaly, bir referanslar arkaly, bir ýa-ni donate arkaly. Bir de iň ahady çykkan reklamlar. Diňe biziň etmeli diňe şu browserde ulanmak. Yani içe gatlamda şu browserde edämeli. Google Chrome bilen ýa-ni ýa-da Firefox bilen ýa-ni olar aýryp şonu ulanıp bilersiňiz. Sebäbi bu olardan bu tidişler hem de gildiligini artdyrýar, hem de pul gazanýaňyz. Ýene bir etmeli var. Ona onsoň video tamamlanýar.
Nizam getmeli puluňyzy çekmek üçin gapçyk açmaly. İlki bilen apgat atly bir elektron gapçyk açmaly, kripto gapçyk. Ondan ondan islenik bir gapçyga ýa-da bir ýaga sirip bilersiňiz. Ýani Binance bir ýaga sirip bilersiňiz, ýa-da bir islenik bir birja. İlki bilen etmek ladyňyz. Şu ýerdäki düňe basyp oturmaç ýani registrasiýa bolan düňe basýas. Oturmaç diýdiňe basaňda şonuň ýaly penjere geler, garaşýas taýda. wallet.apgat.com saýdyna urdar sizi. Ondan soň şonuň ýaly penjere geler, bäzin etmek ladyňyz. Aşagdaky ýaşy düňe basýas. Berde bize girişetin diýer. Bizim gatamyz ýok. Onu şolak sign up diýen düňe basıp girişetkäs. Bu ýerde maglumatlar dolduraýňyz. Email poçtaňyzy, passwordyňyzy, ýaşan ýurduňyzy, tiçkan ýazyňyz, next diýňiz, girýäňiz. Ve next anlatacak. Ondan soň ýeni orada var. Apgat walletden pul çekmek üçin ýokmana şahsiýetiňizi tasdiklamaly bolýaňyz. Ýani pasportyňyzy uratmaly bolýaňyz, şonuň ýaly şahsiýet tasdiklama işini ýerine ýetirmeli bolýaňyz. Bolmasa bu Apgat walletden puluňyzy çekip bilmeýäňiz. Şonuň üçin şonuň düýdürip geçeň. Ana dostlar, videomyzyň soňuna geldik. Eger bat browser arkaly giňişde maglumat almak isleýän bolsaňyz internetde bir näçe maglumatlar bar. Men videony käm öwretmäň, näip gyýtaça, näip ulanýany, näip puladan bolýany, näip çekip bolýany düşündirdim. Doğal düşündirip hem bilerdik ýöne, doğal düşünürsek videomyzyň uzar hem de siziň ýüregiňize sar diýip kiretdik. Şonuň üçin eger giňişden öwrenmek isleýäňiz internetden göýdürip tap bilersiňiz. Şunun ýaly videomadan gelmeňizi isleýäňiz, videomaza like goýup öňüňizde bellätip bilersiňiz. Düşünmekdiginiz bar bolsa tesir bölümine ýazyň. Eger de kanalymyza ilkinji girýän bolsaňyz, videomy aşağıdaky podpisasiýa düğmesine basyp, ýa-da çykan janda düğmesine bassaňyz, täze goýjak videolarymyzdan ilkinji bolup habardar bolup bilersiňiz. Onda näme? Indiki videolarymyza görüşýänçek, hoş, sag bolun.